Wezipeleriň üstüne kelle dömekli ölçümen ýaşygyt bir sagadyň nähili geçenini bilmän galdy. Pikir derýasyndan ony hyzmatçynyň sesi çykardy. "Hojaýyn size bagda garaşýar" diýip ol aýtdy. Ýaşygyt hyzmatçynyň uğratmagyna baga tarap uğrady. Hojaýyn ýaňja tertibe salynan güller synlap oturuşda oturdy. Aýak sesini eşitip goja kellesini alyrdy. Onuň ýüzünde ýagty ýylryş alamaty duýulýardy. "Ýeri, işler nänem?" diýip ol sorady. "Gaýtalamalar peýda edýärmi?" "Hawa, ýöne mende ençeme sowal bar. Şonuň üçinem men bu ýerde oturyn" diýip goja myhmany öz ýanyna oturmaga çagyrdy. "Meni iň alada goýan zat, ýene 6 ýyldan, hatda bu bolgusyz jümläni ýazsamam we oň üstünde işläp başlasam-da, nädip meniň millioner bolup biljegim? Men hatda haýsy orada işlejekdigimi de bilmeýärin. Munyň üstesine de meniň göwnüme bolmasa, millioner bolardan hiniz men ýaşaýaly. Ýaşlyk päselçilik däl. Müňlerçe adamlar sizden hem ýaşyrak wagtlar baýap bildiler. Mesele ýaşdy däl, syry bilmezlikde, ýa-da ony ulanmak islemezlikde. Men siziň syryňyzy ulanmaga taýýar, ýöne maňa özüme millioner bolmagy ukyplydygymy nähil ynandyrjagym bilmeýärin. Diňe bir usul bar. Ýagny siziň ulanýan şol bir usuluňyz, haçan-da siz özüňizi eger siz muny näçe isleýän bolsaňyz-da, hiç haçan millioner bolup bilmejekdiňiz tersine ynandyryp bileniňizde mümkin bolar. Soňky günleriň dowamynda has takygy, soňky hepdelerde siz öz şahsiýetiňizi basym millioneriň şahsy ýerine öwürmäge umtyldyňyz. Elbetde, ençeme ýyllaryň dowamynda dikeldilen diýwar ýekmek üçin wagt gerek. Sir keşpler bilen utgoşdyrylýan sözlerde. Bizim pikirlerimiz özlerini şeýle aýan edýärler. Her bir pikir özü barada ýa söz bilen ýa-da keşp bilen habar berýär. Adamyň häsiýeti näil güýçli bolsa, şonça da onuň pikir hyýallary uly güýje eýedir. Şonça da olar onuň durmuş ahwallaryny emele getirip, çalt durmuş hakykatyna öwürlýärler. Filosof Geraklitiň häsiýet ikwala barabardyr diýen horasatly jümleleriniň esasyna şu pikir ýatandyr. Islew biziň pikir hyýallarymyzy gollaýar we ugrukdurýar. Siz näçe güýçli isleýän bolsaňyz, şonça da çalt diýen isleýän zatlaryňyz siziň durmuşyňyzda peýda bolar. Baýamy isleýäňizmi? Arzu ediň. O dalyp muny isleň. Çynlakaýlyk we hoju. Ine isimniň zerur goşunysy. Ýöne men baý bolmak üçin ýürekden isleýärin diýip ýaşy seslendi. Men indi ençeme ýyllar we munyň üçin ähli mümkin bolan zatlar edýärin, emma hiç zat kömek etmeýär. Allahu ýaly islew hukmany şert. Ýöne ol ýeterlik däl. Size ýetmeýän zat ynam. Siz millioner boljakdyňyza ynanmaga borçlusyňyz. Ýöne men nädip şol ynama eýe bolmaly? Men şu temada işli ören köp kitap okudum. Olarda gelinýän netijeler meniň halypamyň maňa öwreden zatlar bilen gawat delýär. Ynama eýe bolmagyň ýeketäk usuly sözleri gaýtalamak. Söz biziň içki we daşky durmuşymyzda ägirt uly güýje eýedir. Emma köp halatlarda adamlar bu babatda hiç şeýle düşünje eýe däldirler. Ýa-da bu ýörelgän iş ýüzünde ulanmaýarlar. Ýok, men ýalňyşdym. Olar ulanýarlar, emma diňe özleriniň ziýanyna. Sözler ähli babatda güýçlüdirler. Muny ýatdan çykarmaň. Siziň pikirleriňiziň garşysyna gitmek islämok, ýöne meniň göwnüme bolmasa siz biraz meselelerini mahabatlandyrýarsyňyz ýaly. Diýip ýaşygyt garşy çykdy. Düşünýän nälerin? Nädip söz maňa millioner bolmaga ýardam edip biler? Elbetde, olar belli bir ähmeti eýe, ýöne alallaşaýyn, diňe gytaklaýyn. Basym millioner öz sözlerine çümüp oturuşyna hiç zat aýtmady. Soňra şeýle diýdi. Siziň otaňyzdaky stolyň üstünde men siziň üçin bir könüje, şu taglymaty ören el ýeterli düşündirýän kitap goýupdym. Haýyş edýän, baryň da ony edil şu wagt okap görüň. Ol ören gyska ýazylan. Soňra şu ýere geliň we biz öz söhbetimizi dowam etdireriz. Size amatly bolar ýaly otagyň gapysyny ýapyp bilersiňiz. Ýaşygyt öz otagyna gaýdyp geldi. Gapyny ýapdy we gürrüň edilen kitaby gözläp başlady. Emma kitabyň ýerine hat tapdy. Bukçada onuň ady ýokdy. Ýöne biziň gahrmanymyz bu haty öz üçin ýazylan hasap etdi. Sebäbi onu ýaş millionere hat diýen ýazygy bardy. Ol bukçany açdy. Kagaz liste gazel syýa bilen ýazylan ýekeje söz bardy. Hoş galyň. Aşağında bolsa basym millioner.
Myhmanyň ýüregi gürsülläberdi. Şol pursat taýsty bir ses ýaňlandy. Ýüzüne öwrilip ýaş ýigit ozal bu ýerde bolmadyk kompýuter gördi. Myhman bagda wagty kimdir ýürüni bu ýere getiren bolmaly. Ses işläp duran printerden gelýärdi. Ýaş ýigit kompýutere ýakyn geldi we printeriň şol bir jümlelerini çykarýandygyny gördi. Seniň bir sagat ömrüň galdy. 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 Eger bu degişme bolsa, onlar gödek degişme diýip ýaş ýigit pikir etdi. Elbetde, bu degişme. Basy millioner näme üçin onu öldürmelmiş? Ol goja hiç ýyl ýamanlyk etmedi. Her näme de bolsa, bu ýer täsin ýer. Belki de bu goja özüniň mylakatlylygynyň aňarsyna adam öldürmäge niýetini gizleýän, akly çaşan adamdyr. Ýaş ýigit halys aljyrady. Eger bu degişme bolmasa, onda bu ýerden henüz giýişdäl wagty çaltyrak jyrmak gerek we gojanyň çegine we syryna, onuň sada kellisine guýan ähli jadal taglymatlaryna atanak çekmek gerek diýip ýaş ýigit oýlandy. Ol haty poluň üstüne zynk goýberdi we gapa tarap okturdy. Ýöne ol berk ýapykdy. Aljyraňlylygy düşmek bilen ol kapyny açmak üçin bar güýji bilen tutawaj bassy. Peýda etmedi. Bu edek megerem goja millioner aşy öte geçdi. Özüni ýitirip ýaş ýigit aýnanyň ýanyna togusyp bardy we millioneri gördi. Goja bagda işläp ýördi. Ýaş ýigit munyň manysynyň bardygy barada pikir etmeden gyýgyr goýberdi. Jogap bolmady. Ol has gatrak gyýgyrdy. Ümsümlik. Belki goja çalış diýenler. Şol wagt bagda hyzmatçy peýda bolup we ýaş ýigit güýjüni waryn edip gyýgyrdy. Peýdasyz. Bu näme boluş? Olaryň bary birden ker bolaýmalymy? Birinji hyzmatçydan soň baga ýene biri geldi. Myhman ýene gyýgyrdy. Ýöne ikinji hyzmatçy hem gyýkylyga üns bermedi. Ýaş ýigit howsala gaplap aldy. Bu näme hiller bir erkenç dildüşik diýip ýaş ýigit oýlandy. İlkinji gedekde bolşy ýaly ýaş ýigit penjereden çykyp gitmek barada pikirlendi. Ýöne bu pikirini desine taşlady. Ol öz boynuny omurmak islemeýärdi. Şu ýerde de onuň gözi telefona düşdi. Pankelle diýip myhman öz-özüne söwündi. Näme üçin ol meni ozal görmedike? Kime jaň etmeli? Polisiýamy? Halas ediş gurulunamy? Eger howp ýok bolsa, ony ýalançakylykda aýplarlar. Ol telefon belisini aýlady. Telefonda oturan denanyň sesi täsin eşidildi. Ýaş ýigitiň haýyşyna jogap edip ol ýakynda ýerleşýän polisiýa bölüminiň telefon belisini berdi. Ol gasaly beligini aýlady. Gysgaç gudoklar ötdi. Nähil ýakymsa sesler. Ol beligini täzeden aýlady. Ýene de telefon meşgul. Ýok, onuň işi halys şoňda. Ýaş ýigit üçünji edek beligini aýlamaga durdy. Ýöne şol pursat telefon aparatynyň özünde ýazlan beligini aýlap oturanyny bildi. Ol öz ötüne jaň edýärdi. Ol ýene de gapyny döwmäge çalyşdy, emma bu başa barmady. Penjeräniň golaýyna gelip ol giň gara plaş giyinen we etegi giň şlyapaly adamyň öýe tarap gelýäni gördi. Ýaş ýigitiň ennamyna sowg aralaşdy. Eýsem ol hakyny tutma jellat dälmi? Kim bolup biler? Edil alaka ýaly gapana düşdüň. Çykalga ýok. Häzir onu öldürürler. Giýerlerden ayak sesleri eşdildi. Ädimler golaýlaşýardy. Ýaş ýigit goranmak üçin bir zatlar gözläp, çepe we tagy howsalaly äň edip kapydan aýryldy. Kapyda açar toglandy. Tutawaj gaňryldy. Gapy açyldy. Bosowada alagarankyda gara gowra durdy. Ine de ol içeri girdi. Niýatan şeýke söz diýmän, heýkel ýaly bolup sarsman durdy. Soňra ol elini jüsüne sokdy. Ýaş ýigit şol ýerden pistoletyň peýda boljakdygyna garaşdy. Ýöne niýatanyş pistoletyň ýerine şol wagtda ýüzüni ýapyp duran şlyapany galdyryp, jüsünden bir bukça çykardy. Iňňir ýaramaz netije garaşyp, jadylanan ýaly bolup duran ýaş ýigit şlyapanyň astynda millioneriň ýüzüni gördi. "Siz bagda öz hatyňyzy ýatdan çykaryp gaýdypsyňyz" diýip basy millioner aýtdy. Ýaş ýigit indi biraz özüne gelip gydyklanma bilen gojanyň eşigine teretdi. "Siz meniň salyp beren kitapçagymy tapdyňyzmy?" "Ýok, ýöne men ine şunu tapdym" diýip ýaş ýigit jogap berdi. Gojanyň sesi ýene de ozalkylar ýaly dostluk eşidildi. Ve mihmanyň ýüregi biraz köşeşdi.
Ol aşak egildi de poldan bukçan gallyrdy. Bu ýerde siz nähili oýun guradyňyz? Diýip myhman talap edijiligi haňda gürledi. Munyň ýarda üçin men sizi kazete berip bilerdim, düşünýäňizmi? Ýöne, bularyň bary ýöne bir söz ahyry. Kagaz liste ýazylan birnäçe jümle, siz hakykatdan da şu kagaz üçin men kazete bermekçi bolýaňyzmy? Siziň özüňiz sözüň güýjüne inanmaýanlygyňyzy aýtdyňyz ahyry. Şeýle dälmi? Sereseňiz bilen siz nähili ýagdaýda? Ýaş ýigit gojaň näme demekçi bolýanlygyna birden kä düşündi. Men size sapak vermek isledim diýip goja aýtdy. Tejribe taglymata görä has gowy muallim. Dogrulap aýtsak, tejribe munyň özü durmuşdyr. Göçäniň näme diýen bilýäňizmi? Tal munyň öz nazariýet, meniň dostum. Durmuş daragy bolsa, mydama ýaşy lewsýändir. Siz inni sözüň gödüretini düşündiňizmi? Ýene de bir zat. Sözüň güýji şeýle bir uly bolýan, olar hatda ýalan alyp gelýän wagtda adamlara täsir edýärler. Inanaýyň, menne hiç şeýle yaramaz isleги ýokdy. Men nirden bileýin? Diýip kem-kemden köşeşýän myhman aýtdy. Siz bu zatlaryň üstünde logika pikirlenip bilersiňiz. Han aýdyň, maňa siz öldürmek näme gerek? Siz hiç wagt hem maňa hiç şeýle ýamanlyk etmediňiz. Goý hatda şeýle de bolsun. Ýöne men barbyr aralmak bardy pikir etmezdim. Häzirki wagtda meniň höwes etýän zatym öz bagyma serenjam bermek. Häzirlik jol gelecekde maňa garaşýan ajaýyp bagyň diňe solgun kölegesi. Siz logika ynam etmeliňiz. Ýogsam da bolsa, siz özüňiziň kämeňdeş ýagdaýda logikanyň nähili güýçsüzligine göz ýetiren bolsaňyz gerek. Haçan siz bize gyýgyranyňyzy, biz hem onu eşitmedik siren bolanmazda, siz nähili erget ýagdaýa düşdiňiz. Siziň ýalňyşlygyňyz odalyndan gurnalan haty okanyňyzda däl, eýsem şol haýwat atmalary anananlygyňyzda. Siz adam aňyny dolandyran iň esas kanunlaryň birini instinkt boýunça boyun bolýaňyz. Haçan hyýala getirmeler bilen logika bir-birlerine tersirlenlerini köplenç gürrüňsiz hyýala getirmeler ýeňiş gazanýanlar. Siz ýene de bir has erget ýalňyşlygy goýberdiňiz. Siz özüňizi düýbünden değişlem däl howp salynma sebäpli başyňyzy çaşyrdyňyz. Millioner printeriň ýanyna bardy. Onu öçürdi. Hat ýazylan kagaz aldy we onu myhmana berdi. Ýaş ýigit ör gökden geldi. Sahypanyň iň ýokarsyna Nätan şadamyň ady ýazylgydy. Ol hatda haýwat atylan sözleriň öz adyna değişli dälligini hem üns bermänni. Ýaş ýigide bu wakanyň diňe onuň özüniň hyýala getirmeleriniň miwesi bolan üçin ören utançly boldy.